Seni dünyürük soru yaşu wagtym. Sensiz gyzyksız dünýäň ahly bagtym. Bize aýra salan iller gurasyn. Gözleriň duralgy bolsa himme ulag ugrasyn. Galjy, men gitjek gel şu taýdan. Doktor, maňa iň güýçli dermanyň ýazaýda. Iň soňy şonu maşgasy eden o kömek. Men ýaky ýürek sen üçin ýasalan ýürek. Seret, sen demalyan howam men. Diňe sen bilen etjek geljekmi dowam men. Çağılarmy eje bolup biljek sensin. Bu şäherleriň gyzygy ýok sensiz. Yapraklar saralyp, dünýäm garalyp. Dowamly aýrylyk dur bizden aralyp. Mekir ýüz jagaşlar gurşan eken daşymyz. Sensiz ýeke sowudym men edil daşygyz. Ýok bugün, kuýsesemem ýok bugün. Ýoklugyn däl eder ýoklugyn meni. Ýok bugün,